В Туркменистане стартовал международный конкурс красоты, посвященный знаменитым ахалтекинским скакунам. Второй этап этого мероприятия, получившего название «Самый красивый ахалтекинский скакун года», состоялся в Ашхабадском конно-спортивном комплексе. В состязании приняли участие 20 элитных чистокровных жеребцов в возрасте от 3 до 10 лет. Авторитетное жюри, состоящее из видных коневодов, сеисов, деятелей культуры и искусства, оценивало грацию, динамику, гармоничность движений и умение скакунов выполнять команды. Помимо физических качеств и выездки, оценивалось также убранство ахалтекинцев. По итогам второго тура было отобрано 10 финалистов. Имя победителя станет известно накануне национального праздника туркменского скакуна, который отмечается в последнее воскресенье апреля. Gözel Diýarymyzda ahalteke bedewleriniň bäsleşiginiň ikinji tapgyry geçirildi. Şu ikinji tapgyrda 20 atdan şu günki gün 10 at saýlandy-da. Ýöne şu atlara seredeňde bularyň hemmesem gözel 10 aty saýlandy. Nesip bolsa indi aýyň 27-sine jemleýji tapgyry geçip, şo ýerde-de esasy ýeňijini yglan ederis. Biziň Diýarymyzda ahalteke bedewlere bolan uly hormat, sylag gaty uly derejede beslenýär. Hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň aladasy bilen şu indi bäsleşikler geçirilip, bu bäsleşikleriň içinde-de ýeňijileri saýlamak, ol biz üçin ullakan bir dereje, türkmen halky üçin. Şu ahalteke bedewleri dünýä belli etmäge özleriniň güýjüni gaýgyrmaýan hormatly Arkadagymyza, Arkadagly Serdarymyza sagbolsun aýdýarys. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan il bähbitli, ýurt bähbitli işleri mydama rowaçlyga beslensin.